Hay bu TikTok'um içine yatırıp siyamalı bolday. Arada men mana bu balak satyonun üstüne bir video çekiptim. Çepkilap, çeplilap. Onu TikTok ayırıptır, bozuptır, yuduruptır. Men TikTok'umdan, account'umdan. Näme için yudurýaka? Soň meniň niçkämden ýazýarlar, meni bizara getirdiler, peten etdiler. Oldam kıradım videosunu näme için ayırdım, bozdum ya korktunmu falan. Men ayıram yok dostlar. Yalan aydıp näme yalan bergen men sizlere. Men diňe yok kork Allah'dan başka hiç kimden iki yakıldan korkam yok men. TikTok'an TikTok'lar bolman giden adı başını yen adı galan. Men bilen mena getirip bilmendir bedir onu. Edi bilsem getirecek men o videonu pes. TikTok'un o ayırıptır. Bilmedim men näme için ayırıptır o videonu. Şo näzip getirse bolar dostlar, bir urediňen maňa pes şonu şol TikTok'ma näzip getirmeli şonu. Maňa bir urediň bir zat näetmeli bolar. Ya näme TikTok'am gorkadym menden. Korkma ho, TikTok çıgar. Menden korkma, senin bilen işim ýok, TikTok. Men şo videomu pes ber, getir jaýyna ýerine. Bolmasa sen hem üstüňe video galdyran lekin TikTok çıgar. Aýdyp goýaýyn. Yana bu videomu yudurama TikTok çıgar. İkimir çıgara, ho? Bu videom dursun bunu yudurama. Näme men Akmurat baýyň oglum şol her geldiýen ýerine baryp ýörerme. Ya Dubayda benzin çykýan guýymmy bar meniň? Ya atamyň bankasy bar? Ya bu sanegim tylla ýumurta dok berýän tuğum bar meniň? Ya pulu daraktan sirip üzüp alýanmy men? Ya süpürtge bilen jaryp bilen de yer süpürip alýanmy sirip pullary? Dogancan, pul gerek bolýar her ýere gidip ýörme, baryp ýörmek için. Bir sayt ýör Hatay'a gel diýor, sana çay berjek, çaylaşaly diýor. Bir sayt ýör Aşgabat gel diýor, bir sayt ýör Hindistan gel diýor, birisi Türkiýe, birisi Amerika. Her gaýsy aýdan ýerine baryp ýöreýin men, ama pul gerek bolýar aňa. İber goý beriň bir 5 lek dalar men islan ýeriňize baraýyn men. Meni çağırsaňyz bir 2 lek dalar balajypma goýjaksyňyz. Teýyara tikidimi, bilet tikidimi alyp berjeksiňiz. Wizamy alyp berjeksiňiz, gidiş geliş tikidimi alyp berjeksiňiz. Şu taýa barsam barjak ötelden otağımı aýarlajaksınız. Her gapdalma bir däne ors gyz aýarlajaksınız. Meni gezdirer yani nire gitsem. Bolmasa basanegim bimaza etmäň dostlar ýalaý. Öre çağırıp, böre çağırıp bu taýa gel, o taýa gel. Mende çaşyp beten pulum ýok. Sag bol goýan hurmatyň için. İstanbul özüňe nesip etsin agam. Merhabalar. Assalamu alaykum, hoş geldiniz. Benim ikinci reklamım. Bu ikinci reklamda men sizler bir kitken supermarketde magada tanıştıracak. Direde bolýa, Dubayda bolýa, gelip alyp bilersiniz. Ardan gowy zatlar satylýa. Men göre mana supermarketiň başlygy dawet etdi. Men sizlere köçeden atlam görün gelip alarsınız oradan. Ben geplap oturjak mana bir balança mana bahatdy. Nişgamdan gelin adres nama aýtyp beren bu magadanyň geljek bolan ýatyp ardança satýar bilersiniz. Gelin men ýanma. Dari mana balıklar reklam edecek reklamlar. Şimdi balıklar var görün. Tiket adamlar bakalım şöyle yazılar sana. Mana tuna balık görün. Hem balıkları aldın mı ya gel? Ya mana burada kitte kileler ama alsanız kile her bir kile kalıyor mu? Mana kal ama sana sadece falan kâda milyon mu da var. Kana gita bir naşi bir jagatlar var. Jagada mutastamam ne? Bunlar bir kaçır gidiyor. Bu mana internette yer kalacak. Aynı gibi. Ya mana doktorlar mana bulanan bir yol sürekli bırakma. Mana kodada ne var? Şey yapyan yerlere yanaklar. O selam bak, o selam bak getirdiler ben varlar. Ben başka hemen azarken orada ya gel. Ana ne var? Orada monster var ya. Dengan monster ne çıktı lan? Ha? Ne kadar da konuya geçmedi. Bana direkt monster aldım. Adam muhtar oldu. Magadanın başkanı muhtar bana ikisine bana. Birisini yegenme de tek birisini öldüm aldı. Ne var lan? Reklam etsen şakamda atlar muhtar oluyor reklam. Kalbasa. Mana kalbasa. Mana
Türklerin iyi yönetmenleri var buradan. Gerek bana gelip alıp bırakın Dubai'de oradan. Evet. Fakirseler. Mesela yolda manatlar gelsin bana burada. Hastalar var, Türkler var. Hani orada başkadan Türkler var ekan. Sorta gelsin. Bular ham alıp yiyip biliyorsunuz kararlasanız mehmanlar. Bura muafinler ham var. Mana burada mana işleyenlerden pizza chicken pizza var. Sausage pizza var. Burada sizlerden var ekan bir kotanızda. Şapkadan yiyecek adam yok. Alsanız ama öyle bir yolda almadan hiç kim yakanlar da doğrudan al diyen yoklar dostlar. Bana reklam verildi. Mera reklam ne veriyor? Daldan doğru kurun getir mehribanlar. Pulunu alıyor. Hiç kimden doğrudan malam yok, diler malam yok ki dayçılık ümit malam yok. Bana şöyle çağırdı. Davet etti reklam verildi. Dedi $100 almayın. O zaman ettim. Yol kirayın, nerede gidiş geliş. Yegen bu yakıken abi elim benim uşak gitti. İçeriden mi? İçeriden. Ama bana böyle dostlar mehribanlar eşeklerini kayıp kirlenen bolsa yani eşeklerini diyor yani karam kuru kuda sabunlar var ekene. Bana anaya mana karam bunlara İyice eşeklerini bana bıçağı eşekler ben başordan alıp gidip yudum karam hep belki de halim iyisinden de kovuca anacı arası iyisi. Şimdi ancak eşeklerini de yuyacak badanlar. Eşik. Ha? Eşik ya. Eşik değil mi? Eşiklerini yuyacak badanlar mehribanlar bana şöyle yani kuda sabun bana bunlar yani alıp bilerdik. Şimdi başka dağıtlar sizlere reklam edecek mehribanlar. Benim bile bunun hiç merak etmem. Videom benim ahirde çelikleri. Ama burada kofilerim var eken mehribanlar var. Git kofi işlek badanlara. O ana yana modern kofiler var eken. Bu gibi getirmeyi uzak yola maşin fırtınız gayrı kofi işteniz. Kaç tane de terk bulat. Ulan benim elim yakladı gitti yegen. Bir daha yok şimdi. Kaynar yani. Dostlar bana burada başka fırsatlarım bana piyaladan var eken bunlar bile suğa yetiştiğinde yakında bana ya bunlar yancak dağıtlar kayla pişecek badanı. Piyale değil o istakon. İstakonam var eken dostlar burada. Başka ne mi kaldı? Ha böyle getir asıl bana böyle götürmüştü. Mehribanlar bana çağılanlar, aklıklanlar, çoluklanlar. Böyle gayrı sıçan gayrı oldu akşam işten nabalarına bana şuraya yanak dağıtlar alıp giydirip yatsanız. Ana cevaplar gara. Şöyle ne çapar kedem çatal olmaz, bok olmaz. Bana bunlar yanak dağıtlar giydirip yatsanız şunun içine ne eder ne yapacağım. Başka ne mi var? Oh, görme maşallah. Bundan gayrı canın resepten geçinen bak anaca İslam'ın anasını veren sokma. Asıl hocam. Hemen ben. Hemen. Utanın adresi benden niç geldin gel sonradan ayıp veren. Ha başkadan burada da görünmüş. Mehribanlar suyu güllerin için bulanacak adam bana böyle gülen bağlı ki ona mayıp koyayım. Doğru mesela aeroportta gayrı gitseniz suyu gülün gel yanında ağından çıkıp bulalsanız bir ağdaş bir yaraşıklı ol ya da. Bana ağzından bir alıp ağzına çıkıp dursanız çok mengreşikli gel ayola. Mehribanlar yana burada bir reklam etmeliğini yardımdan çıkarttım. Daha bir tek yegen senem çırıyordun. Ben bilgilen yok. Geldiysem gel dene. Bana bu şampulardan ama alıp saçınızı ayağa yuvulmayalım da saçlarınızı yuvsanız saçınızı kaçıran yok bu şampuları. Bura arasında saçınız mılayım getiriyor. Ama bana diş mişlerini yuyacak adamdan bana şunları yani diş yuyuyorlardan alıp. Benim hiç hemen ondan istifade ediyorum. Dostlar bana. Arbalığın içine anayca da saklıyor. Dişime garan appacıktır bana. Bana şunları istifade et yani. Şundan alın sizlerin Balık vuruyorsun bari gene öyle. Oho bana böyle balık vuruyorum ben de. Dostlar bana. Bunun içinde balık hem grup bilersiniz, tuğum grup bilersiniz, eşek, öküz, ne geçi, ne mi o dışın içinde grup biliyorsunuz bir şey yok bana. Onda dostlar bilen bu ikinci reklamı dörde utardı, ta üçüncü reklamı çileysinler Allah canına. Tapşırıyor neydi adamın canına, tak gördüğünü kolu, bunu da ayarlarını tak olun. Dinlemene, seyretmeme burmunu dostcan. Dostum demeyin sana, ağa da demeyin. Menin koynegime, menin işime, menin kazancıma at dakyan adam hergiz menin cigimem bolup bilmez doğanımam dostumam. Men bul koynegim bilen 12 adamın karnını vakyan. İş yerde men, kompaniyada men, sirmada men. Bul koynekten mende 5 sanag var. Günde birisini giyen. 5'sinem kir boldu mu soň yuyan, ýangdan 5 günlük dewam etýän. Ýangdan 5 kir boldu mu günde birini gip çykarýan. Şodup men işime gelýän, gitýän. İşde men muny çykaryp bilmeýän. Şol işleýän kompaniýamyň bir usuly bar, şert-ü şeraitleri bar, gaýda kanunlary bar. Birisiniň gapysynda işlejek bolsaň, gaýsy köýnegi berse şonu giýmeli bolýar.
Kaysy kuntuhana gidem ýokman. Her gidemde her minutda bir täze köýnek eşek alyp giymana. Maňa sen jigimem diýme, aga da diýme, dostam diýme. Meniň eşegime, meniň köýneklerime addakyan meniň hiç adamym bolup bilmez. Sen köýnek alyp berseňem maňa, men işiň üstünde giýip bilmezin ony. İşiň üstüne gelemde ýene de şol köýnegimi giýip gelerim. Seniň alyp beren köýnegini üýde goýup gaýdyp, almarynyň töründe eplep çyk goýup gaýdyp. Düşünýän dostum, meniň ýene dost diýdim taň. Düşünýän bolsaň diýip arzu etýän. Sen ýöregin küýänmese maňa, erkek sözlü bolsaň, alyp ber onda bir däne iPhone 19 Pro Max mizaýyl. Meniň mizaýlym köne boldy. 5 ýyldan beri birek mizaýl bilen tik-tak gurşýan men. Hani göreýin hani erkek adam sözünde durýandyr. Sen erkek bolsaň, bir iPhone 19 Pro Max alyp ber maňa mizaýl, täze mizaýl. Men soň sana aýdaýyn wagyan sen erkek adam ekeniň diýip. Bolmasa botanygym ýalay gepleme, biderek bir adamyň garyplygyna adam ad takma, kemsitmede. Mana men şunun bilen ta şu gara ýere baryp göre giýinçem şunu giýip ötjek, şunu giýjek, şunu çykarjak da. Sana näme müşkül galýar? Sana mı gyn galýar? Sana mı galdy şu? Her kimiň öz durmuşy, öz şahsiýeti, mehribanlar adaçka berrak gelene, gul sen adam aýtmady özüňden bilen ýok. Berrak, ana boldy. Mehribanlar ilk bilen assalamu alaykum. Reklamymda ilk defa durmuşa çykyp otyryn. Durmuşumda ilk defa reklama çykyp otyryn. TikTok'ymdan bu magazanyň başlygy, sahibi çagyrypdyr reklamyna. Dostum ýüzüne düşmanyň ýüzüne diýtir, menem $100 reklam üçin alýan edip, muhdet edip berem okuydım. Geliş gidiş motor maşin harç pulym berersiň dedim, bolýar diýdi. $100 da $150 bererim sana diýdi. Onda bu sanegim dostlar reklamymyz başlaryň. Men başgalar ýany ýalan aýdyp sizlere zatlama satyp bilmeýän. Alsaňyz da mana şu zatlar, almasaňyz da sizlere zordan aldyrjak bolýan adam ýok. Mana bu eşeklere garaň, mana nähil bir anaý gow eşekler bar dostlar. Mana gaýry giýseňiz şu Hindistanyň bir akterleri bolýar. Hamid Beçe diýip, Shahrukh Khan diýip, ana şolar bolarsyňyz. Görün, ýokaja adam janyňa gaýry tenderletmiýär. Ýapşyp durmalar, ana ýahyanjak bolup. Başga adam mehribanlar bilmagada da adam janyndan başga hemme zat bar. Gelin teňsizler görkedeň mehribanlar. Mana. Zatlar görün bu eşeklere. Başga bir zat gözüme ýyňdy meniň. Mehribanlar meniň bilen bolun başga bir zat gözüme ýyňdy meniň. Sizler görkezek. Ana bu beklere garaň her wagt üýüňizde ýükseň bu jaga beklerden hem alyp gitmäňim, unutmaň. Bu number 1 bekler bar eken. Görün maşallah. Mana burada hurmatly dinanlarymyz, içenem görün maşallah kança bir gözel owadan anaýy eşekler bar. Mana kara çadyr bar. Gudekler, yigitler, jawanlar için mana kemerbend ama kemer dirşiňe takjak bolsaňyz. Çepli görkezem mesela. Hemmeden guraw. Mana bu çepliň gaýry bir giýseň ona kança bir anaýy görün dostlar. $100 alanlar halalla baladana bir maktap beril fakirin dükanyny. Görün mü? Kança owadan. Bak. Ayaňda gaýry şey. Ay ýona. Munyň ýanynda bu garybany çepli hiç adam da dostlar, mehribanlar. Mehribanlar meniň bilen bolun, sizler hiç ýere gitmän başgadan zatlar görkezem. Gelin gelin. Üýleriňizde çanak gerekme, okara gerekme. Täze guraw zatlar mana görseňiz, munda gaýry bir nahar bişirip ýeseň, ança guraw bolmaly da. Oho, başga bir zat gözüme geldi meniň mehribanlar. Ana täze da. Mana täze da. Bu taýynyň adresyny meniň niçkämden ýazsaňyz men sizlere WhatsApp nomeryny bererim, WhatsAppdan gelin location iber goý bererim konumny sizlere. Bu näme eken? Dostlar muny bilýäňizmi? Muny daşar gaýry giden plaňy çaga, çöle, bunyň üstünde zat bişirip ýeseň, bu hemmesi ansat bilen garaň mehribanlar. Bunyň içine man gäd, watan ekmek sokyp goýmaly. Toňdan ne goýmaly muny garaň. Çöle gitseňiz, meýdana gitseňiz, gezmäne gitseňiz, munyň üstünde palaw bişir, näme bişirden bişir berer. Köp bir ana, gowrat ana ansat da dedim mehribanlar. Indi muny salyp goýar içine. Mana böyle ses koyar. Mana. Bunun içine adam bunu böyle koyarlar. Başkadan täze zatlar görkezek men sizlere aýtdym, adamlarga janyndan başga hemme zatlar gördik. Mehribanlar. Ana mehribanlar gyzyldan hem çiğnek bar eken orada. Walla gyllaryň özüni için, ýani gyzylyň özüni için ýani bolarsa munda çaýgana düşdek garaň. Bak. Çawwadan eken. Vay. Bakın elektrik togyň hemme zatlar bar burada. Toga gerek zatlar. Mana böyle oyuncaklara marka çağatı koyun, oyuncak alıp çek adamın. Mana garan kança owadan, mana topa marka böyle top. Mana top.
görýäňizmi? Başgadan bir zat görkezek, meselelere mehribanlar, meniň bilen gelmeň tek. Atraf ýören çataňa ýagyna ýantenem kamera wala. Asaňa men mutda aýlyk maaş berem ýok-a. $500 aýlyk maaş alýardym menden kamera wala diýen. Mana. Bu zatlara garaň bunun toğbatan egi mana şu deşige sokmaly bolýar. Bunun utumat öýüdi, gyzýar bunun jigerler, bagyrlar, mehribanlar. Üstünde palaw bişir ber, arkaýyn birlemler bolýar. Bolýar onu dostlar. Ana alsaň, mana şu rakam zatlar bar. Almadan adam özleňiz, ihtiýaryňyz zordan sizlere satyp bolmuyor. Ýöne başgalar, ýani men tapyrydan satar ýok. Hemmetiniň narxy belli, jaý belli. Niçkämden ýatsaňyz men dorinin adresini sizlere berdiler. Ha indiki täze geljek reklamaçylygyňda sag boluň, saglyk ýaşaň. Al ver al. Al ver. Ana jala. Al. Tamam tuttun mu? Tamam ya. Yara. Ya bedayke gorka. Mana dostlar Türkmen palaw bulamana. Al koy. Ulsuali Karamgolcanyň servent diýen manbykasy. Mana palaw susup oturanam Amanulla Can Muradi. Daima Yegenim bolýar. Yegenimiň dawatyna geldik. Ulsuali Karamgolcana. Her berekleňiň jaýlaryna saly. Mana bulam inegi tüýdünden tüýt burunç bolan. Far ýagy. Ho mana. Kim mana alpermanda şu taýdan. Ýora kalgyň. Hemme mihmanlar hoş gelipsiňiz. Şat bolun. Assalamualaikum, maşallah. Finish. Bu ayal doğanımız komentriya yazıptır TikTok'ımıza. Salam Zarip, senin videolarını görenimde şöyle bir beğenýän, senin bir näçe dil bilýänini Türkmenlerin adından ören büysen ýan. Janyň sag bolsun inim depdir. Köp minnettar özüňizden ablam bana goýdyk hormatyňyz için. Menim sizin için hurmatym dağyan uludur. رحلة القطار سوف تنتهي عند المحطة القادمة. على جميع الركاب مغادرة القطار في المحطة والرجاء التأكد من أخذ جميع أغراضكم Allah الشخصية. canını sağ etsin. Your Vaktinizi attention hoş etsin. please. This train terminates at the next Görjeni station. kovulup All olsun el passengers müdama. must leave the train at the Mehriban. station. Please take all your Doğru. belongings with you when leaving the train. Canınız sağ olsun. Allah canını da olsa baht etsin. Bahtiyarlık sizin yoldaşınız bolsun. Arzularınız hasıl olsun. El müdama. Nerede olsanız. Mehriban ayal doğanım. Sağ olun. Toprağımdan men avare, musafir men uzak ilde, musafir men uzak ilde. Mehribanan daşturare, musafir men uzak ilde, musafir men uzak ilde. Mehribanan daşturare, musafir men bu yadilde, musafir men uzak ilde. Yazarın men bulgun coşip, yigitler mi gaytti çaşip. Yazarın men bulgun coşip, yigitler mi gaytti çaşip. Menzil menzil mekan aşip, musafir men uzak ilde, derbeder men biat ilde.
aşık Musafir men biya dilde Orzar men biya dilde ey. Ay vatanım buldum vayran Halım görüp gözleri giriyan Ay vatanım buldum vayran Halım görüp gözleri giriyan Ay çıktılar Türkiye ve İran Gurbet çekip uzak ilde Gurbet çekip uzak ilde Toprağımdan men avara Musafir men uzak ilde Musafir men uzak ilde Mehribanan daş durar Musafir men uzak ilde Derbeder men uzak ilde Misli Mecnun çıkyon dağa Dua ile bir hudağa Yesem deyip eski çağı Musafir men uzak ilde Derbeder men biya dilde yok Yılım bundur ay saati Musafir men biya dilde Musafir men uzak ilde yare Toprağımdan men avara Musafir men uzak ilde Musafir men uzak ilde Selamun aleyküm mehriban hatırçılarım, takipçilerim. Bana görüşünüz yani bu dinç günümüzde Dubaycan'da kaşar çıktık, gezmana, aylanmana. Benim bu videom şolda beni kollayan, beni hatırçılık etken tiktakçilerime tegişipli. Benim sizlere aytacak sözüm şuldur ki, nerede bulduğunuz canlarınız sağ olsun, görüşeceğiniz kolluk olsun mehriban tiktakçilerim. Hemişe bu dünyanın aladası bilen, iş bilen deyip görmezler, dünyanın aladasından çıkıp bir adacık özüňizden wagt bermeli bolýar. Daşarlar çıkıştırmaly bolýar, bir gezişdirmeli bolýar. Gezseň, aylansaň, yüregiň adacık bir açylýar, içiňdäki gynançlaryň daşar çıkýar, dökülýär, içiň aciz halas bolýar, bitýär. Ana şu ýüzden dostlar, ka bir zamanlar özüňize dem adacık wagt beriň. Gümedin bu yalan dünyanın aladasyny, mülk malynyň gyzyklygynyň bir özüňizi uzaklaşdyryp, menin diýana konuşlar yani gow güzel uwadan yerlere çykyp gezmeli bolýarmy Dubayjana garaň. Näil bir uwadan bolup, gülgüldarlyk bolup. Ka bir zamanlar boş bolsaňyz dostlar, mana şular yani yerlere gelip video çıkarın TikTok'ňyzda gow yerlerde dolup mana suwa garaň. O Burj Khalifa'da görünýär. Burj Khalifa'nın bir zoom edip görken yegenja Burj Khalifa'nın görün kança uwadan bolupdy asmana yetişip. Ho, dostlar, menin aýtjagym sizlere şuldur ki, menin hatysçelerim 98.000 k boldy, birlek 100.000 k bolmana az wagt galdy. Şöraçyly meni golladyňyz, menin videolarma, gow kommentarlar ýazýaňyz, hemmeleňizden köpden köp spasibalyk bildirýän, meladaslyk bildirýän. Ýene de şo gollap durun, gow uwadan kommentarlaryňyzy menin TikTok'yma ýazyp durun mehriban TikTokçylarym. Men sizlerden şahat bolaryn, sizlerden hoş bolaryn. Başga da menin aýtjak sözüm sizlere şuldur ki, mehriban patyrçylarym, daş töwereňizde ýaşaýan, jankyýerliňizi gowy görýän insanlaryňyzyň ýüregine degmäň, hiç wagt göwnüne degmäň. Hemişe daş töwereňizde ýaşaýan, ýaxşy görýän dostlaryňyzyň bilen ýaxşy görüşiň ara gatnaşyk ediň.
gowa bireklerinize hurmat, izzet, ihtiram edin. Garryja enenize, garryja ataňyzy soýun, hurmat edin. Ayak elinden öpün. Ene atayan zat dünyada gaýdyp iki sap ikinci dur gelmeýär.